Şenbe günüň ikinji ýarymynda Mars hebitine tozonly ýel turdy. Takminan öýlen sagat 3 bilen akşam sagat 8 aralygynda dowam eden şemal howanyň düdümine tozon emele getirdi. Köçeleri çaň basdy. Yerli ýaşaýjylar howanyň düdümine emele gelen tozonyň ýekşenbe günü gündüz sagat 11 çyny saklanyp galanyny aýdýarlar. Anomal howa hadisesi barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 16-njy ýanwarda Sebitden habar berdi. Habarçymyz tozonyň reňkiniň adatdagysynyň üýtgeşik gyzyl sary reňkde bolanyny habar berýär. Gyzyl sary reňkde çäge ýagyp diýsek ýalňyşmar syp Azatlygyň habarçysy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä soňky döwürlerde howanyň düdümine emele gelýän şeýle tozon birnäçe günläp saklanyp galýar. Howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşri 15-nji ýanwarda Mar welaýatynyň Owganistan bilen ara çäkleşýän Ferhedabad etrawyna hasabalynan tozonly şemalyň tezliginiň sekundda 21 metre ýetenligini habar berýär. Neşir Sebitde soňky sapar şeýle güýçli tozonyň 2014-nji ýylyň 13-nji martyna hasabalanan belleýär. Garaşly Türkmen Okot News neşri yerli ýaşaýjylara salgylanyp Sebitde turan tozonly şemalyň ýyzýany asmanyň reňkiniň ilki başda çağlaranyny, soňra gyzaranyny habar berýär. Meteo jurnal neşri tozon zerarly adamlaryň görüş ukybynyň 50 metre çenli pese gaçanyny habar berýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan yerli ýaşaýjylar howanyň düdümine emele gelen tozonyň adamlaryň saglygyna yaramaz täsir edýändigini aýdýarlar. Adamlaryň saglygyna gaty ziýan ýetirýär. Maskalary goşalap taksaňla burnuňa tozonly ýakymsyz iýis gelýär diýip bir yerli ýaşaýjy aýtdy. Hususan dem gysmy keseli bolan adamlar tozonly howada dem almagyň kynlaşýanyny aýdýarlar. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan yerli lukmanlar mundan ozalky tozonly howada hastahana düşüp kislorod kabul eden adamlaryň hem bolanyny aýdýarlar. Şeýle de lukmanlar tozonly howa sebäpli dem alyş ýollaryna näsaglyk güde çykýan adamlaryň sanynyň artýanyny aýdýarlar. Mundan ozal 21-nji dekabrda Marwe Balkan, 1-nji we 2-nji dekabrda Marwe Lewap welaýatlaryna tozonly ýel turdy. 4-nji noýabr güni akşam Türkmenistanyň Demokratik Günne guruluşy Özbegistanyň hem dürli sebitlerine güýçli tozon turdy. Azatlygyň habarçysy bu howa hadisasynyň Türkmenistanyň Lewap sebitine de täsir edenligini habar berdi. Özbegistanyň meteorologiýa gullugy şeýle güýçli tozonyň ýurtda soňky 150 ýylda ilkinji gezek hasabalanyny habar berdi. Azatlygyň habarçysy yerli hünärmenlere salgylanyp anomal howa hadisasyna gurukçylygyň we atmosferanyň üýtgemeginiň sebäp bolýanyny habar berýär. Atmosferanyň aşaky gatlaklaryna göterilen köp mukdardaky tozon Türkmenistanyň günorta günnägor we günnägor sebitlerine tozonyň döremegine sebäp boldy diýip Meteo jurnal neşri ýazýar. Şeýleden neşir uzaga çeken gurukçylyk galy berse-de soğuk howanyň aralaşmagy bilen iýişçiňleşen atmosfera hadisalary sebäpli soňky 3 aýda Sebitde hasabalanyň tozonly tupan hadisalarynyň ýygjamlaşanyny habar berýär. Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan yerli ýaşaýjylar tozon turan güni howanyň düdümine xlorun iýsine meňdeş ýakymsyz iýsiň hem bolanyny aýdýarlar. Şeýle ýagdaýlar yerli ýaşaýjylara görä hususan bayramaly we ýol ötün etraplaryna ýüze çykypdyr. Türkmenistanyň döwlet media serişdeleri ýurdun günorta günnägor sebitlerine emele gelen anomal howa hadisasy barada habar bermedi.